Ondan sonra üçüncü zat da'wat etmek. Da'wat näme musulman doganlar? İnsanlar İslam'a hak yola çağırmak. Allah Teala'nın farzlaryna, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerine çağırmaly insanları yamanlıktan qaytarıp ýagşylyga buyurmaly. Da'watyň musulman doganlar şerti ba. Şol şertleri bilmän we öwrenmedik kişi da'wat etmeli däl. Sebäbi näme? Ziyan berýär. İnsanlar dinden gaçyrýar. Öz ýandan höwäslänip, öwretjek bolup, bulaşdyryp meseleleri dogry düşündirip bilmän ýa insanyň ýalňyş düşünmegine sebäp bolýar ýa-da insanyň asla dinden gaçmagyna sebäp bolýar. Şonuň üçin da'wat etjek kişi şol esaslary bilmän, öwrenmän da'wat etmeli däl. Da'wat etse de ziyan berýär. We birinji zat da'wat etjek kişide bolmaly musulman dogan ilmi bolmaly. Ilmi bolmaly diýänimiz o 20-30 ýyllap okumaly, alim ahun bolmaly diýdigimiz däl. İnsanlary öwretjek meselesinde ilki özü düşünmeli, özü bilmeli. Mysal üçin tawhidi öwretjekmi, ilki özüň öwren tawhidin näme diýeni. Namazy öwretjekmi, ilki namazyň nähile kılynýanlygyny özüň dogry öwren, ondan soň gel dogan näme namaz okumakla öwrendim. Senem okuman gezip gören bolsaň şu bolmaýa, musulman namazyny okumaly, gel men sana öwredeýin diýip öwret. Bilýäniňi dogry öwreneniňi öwret. Emma bilmeýän ýerinde özüňden goşma. Bilmeýän ýerine men bunu bilemek, soramaly, öwrenmeli. Diýmek näme? Öwretjek we çagyrjak zadyňda musulman doganlar ilmiň bolmaly, şol meseleni ilki özüň bilmeli. Islendik mesele hem şeýle. Ondan soň musulman doganlar da'wat etjek kişiň ýagdaýyna nazara almaly. Yani mesela diýen, çağa öwretmek bilen namazy ul adama öwretmek ikisi deň däl. Ýa-da cennet jahannamy bir ul adama düşündirmek bilen çağa düşündirmek deň däl. Bu insanyň aň düşünjesi deň däl. Şoň üçin da'wat etjek kişiň ýagdaýyny nazara almaly. Ýaşap gören jemgyýetini, däwini, desuruny nazara almaly musulman doganlar. Misal üçin kafira da'wat etjek bolsak biz näme diýäs? Namaz okudyýymyzda gaýlyk şoňa orada tutdyýymyz. Ilki musulman bolmaklyga çağırýas, islama girdiýäs, islam dininiň haklygyny, ahyrky Peýgamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dini, Kur'an-ı Kerim'iň Allah Teala'nın ahyrky peýgamberi ugrudan ahyrky kitabydygyny we biz ahli peýgamberler kabul edýänligimizi şeýdip düşündirip İslam'ın haklygyny beýan edýäs. Emma jahil musulmana Allah iman etdim diýär, peýgambere iman etdim, Kur'ana iman etdim diýär. Biz muňa aýsan musulman bol diýemiz, o musulman şeýledi. Emma näme diýäs? Ey musulman dogan, musulman bolsak bir namaz gezip görmek dogry däl. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen, howa umumyna kabul edýän, emma şuň manysyny bilmeli diýip olary musulmanlary jahil musulman towa gelip boyunna farz bolan amallar etmäge çagyrýar. Yani ikisiniň ýerini bulaşdyrmaly däl musulman doganlar. We ilki bilen insanlary tawhide çagyrmaly. Köplenç öwretjek diýip barada bol namaz kıl, ay gel juma akideýin, ay sen nämet, ýa bolmasa örtünmeýän ayal maşgala bolsa derrew oňa başyny örtjek bolýar. Şol ýalňyş usul musulman doganlar. Birinji bilen tawhide düşündirmeli, imany düşündirmeli. Ol kişiler imany, tawhidi düşünse, sen oňa namaz kılma diýseň özü diýer, maňa da öwret. Ýa bolmasa başyny näme üçin islamy göre näme üçin geýinmeligini bilse, bir zenan maşgala näme üçin Allah Teala'nın yaradanlygyny, zenanyň boynuny nämeleriň farz bolýanlygyny düşünse, imany bolsa özü onu diýer. Kirlen başlar men näme musulman zenan islamy göre men geýinmeli diýer. Şonuň üçin ilki bilen imani, tawhidi düşündirmeli. Allah Teala bizi boşuna yaratmady, özüne kulluk üçin yaratdy, bize peýgamber ugratdy, Kur'an-ı Kerim'i indirdi. Bizim boynumyzyň borjy, birinji borjy Allah Teala kulluk etmek. La ilahe illallah diýmek, Allah'tan başka hak ilah yoktur diýip batyl ilahlar reddetmek. Ýüregiňde diňe Allah bolmaly. Allah inanç bolmaly, Allah'a bilip almaly, diňe Allah'a tawakkel etmeli. Şol birinji iman we tawhid düşündirmeli musulman doganlar, akide düşündirilmeli. Ondan soň näme galan zatlar öwredilmeli. O dünýäge gidip gelen barmy diýip oturana, ýa-da Allah Taala barada ýalňyş düşünjesi bolan kişi gowy ahlak öwretmeň hiç peýdasy ýok. Ya-da namaz öwreden gel sana diýmekliň hiç bir peýdasy ýok. Çünki onuň tek näme? İmanyny, akidasyny bir öwrenmeli, düşünmeli zatlar bar şüphesi bar. Ya bolmasa o dünýäge gidip gelen barmy diýip oturanyň aslan tek musulman däl, ol özüne musulmanam diýse, çünki ahirette şüphe edeniň imany iman bolmaýar. Ya bolmasa mysal üçin tek akidawy meseleler gowy bilmeýän adama gidip fiqhi meseleler düşündirmek, şoň bilen meşgul etmek. Dini meselede hiç ilmi maglumaty ýok. Oň ýanyna barıp ol alim bey diýdi, bul alim bey diýdi, mezhepler arasynda ihtilaf. Bu zatlar gerek gelmez doganlar. Ilki bilen näme? Tawhidi, akidany düşündirmeli. Ondan soň bir kişiniň boyuna farz bolýan zatlar, namaz, juma namazy mysal üçin, ýylla Ramazan, şeýdip tertip boýunça öwredilmeli musulman doganlar. Da'wat etjek kişi şu zatlara näme nazara almaly, öwrenmeli, bilmeli. Ali radiyallahu anh diýär: "Haddisun nasa bima ya'rifun, atuhibbuna an yukazziba Allahu we rasuluhu." İnsanlara diýär, düşünjeleri, akyllar derejesinde düşündirin diýär. Allah we Rasulny yalanlamagyny, Allah we Rasulnyň yalanlanmagyny, inkar edilmegini isleýäňizmi diýär. Yani sen ýalňyş ýerden, ýalňyş görnüşde ýa-da da'wat edýän insanyň aň düşünjesini nazara alman, käbir zatlar düşünürsen, hatda
dogruları inkar etmegine hem sebäp bolup bilýän. Ýa bolmasa dagwat etjek diýip ýerip adamlar ýerdirip ýüregine düşüp şo birde gaýtalap bu da däl musulman dogan. Her bir zat öz ýerine, ölçegine, mukdaryna bolmaly. Käbir kişiler şoňalak bolýar, özi toba gelýär, erbet ýetinden, gowy ýetinden. Şo begenip derrew şo öz bilýänini başgasyna ýetirjek bolup, bar bilýänini bir gün aýtjak bolup karşıdakinem ýada diýe hiç düşünürüm bilenok. Şu zatlarym näme musulman doganlar dagwatda üns bermeli. We bilmeli musulman doganlar islama dagwat peýgamberleriň ýoludur. Her musulman hak ýoly öwrenenden soňra özü bilenden soňra ýankyýalyk ildiýdi, birinji özü bilmeli. Ondan soň başgalaryna öwretmeliler musulman doganlar. Her birimiziň näme şol bilenmizden, başarymyzdan insanlara hak ýoly ýetirmek, düşündirmek, dogry ýola çağırmak hemmemiziň boýnumuza düşýär. Allah Teala Al-İmran surasının 110. ayetinde diye kuntum hayra ummetin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf ve tenhauna 'anil munkar ve tu'minuna billah. Siz insanlar üçin çıkarılan en hayırlı ümmetsinız. Siz ýagşylyga buýurup ýamanlykdan gaýtarýarsınız we Allah'a iman edýärsiniz diye. Biz en hayırlı ümmet. Bu hayırlı ümmetin en uly wasyplaryndan biri näme? Allah'a iman edýärler we ýagşylyga buýurup ýamanlykdan gaýtarýarlar. Bizim en gowy wasyplarymyzyň biri şu bolmaly. Biz bu wasypy özümizden ýitirsek, bizden bu haýyrlylyk wasypymyz näme musulmanlaryň şo mukdarda azlygy bolýar. Biz haýyrly ümmet näme üçin biz ýagşylyga buýurup ýamanlykdan gaýtarýas, Allah iman edýäs. Bu ümmetin wasypy şol. Ýagşylyga buýurup ýamanlykdan gaýtarmak özümiz bilip öwrenilmeden soň süýjüdül bilen, ýumşaklyk bilen namaza kanakmy düşünür, ey dogan gel namazyny kıl, musulman adam bir namaz bolsa bolmaýar. Bir namazyň imansyz ölmek mümkin. Tawhidi bilmeýän bolsa gel dogan la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah şunu bir bileli. La ilahe illallah näme diýmek? Muhammedur Rasulullah näme diýmek? Allahdan başga hak ilahi ýokdur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın ilçisidir. Şu näme diýmek? Bizim boýnumyzda näme zatlary bizi boýnumyzda ýükleýär. Eýdim süýjü dil bilen düşünürmeli. Arapçamy, çilimçekkämi, iman tawhid düşünürenden soň diýen dogan şu zatlarym gowdal, musulman adam şu zatlardan daş bolmaly. Diýip musulman doganlar her kim başarandan süýjüdül bilen, ýumşaklyk bilen gowuny degmen düşündirmeklige gaýrat etmeli. Buhari'de gelýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýe bellighu anni walaw aya diýe. Menden bir ayetem bolsa insanlara ýetirin diýe, birje ayetem bolsa. Eşitdiňmi? Dogry şekilde öwrendiňmi? Şert. Dogry öwrendiňmi? Onda ýetir. Eşittir. Allah Teala şeýle diýdi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýdi. Buhari Müslim'de gelýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ali radıyallahu anh diýe ud'uuhum ilal islam وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله فيه فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من أن يكون لك حمر النعم. Diýär ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olar islama çağırdy. Ali radıyallahu anh habar erik. Olar diýär müşrikleriň, kafirleriň ýanyna. We olar islama çağır. We olara Allah Taala'nın olun boynuna wajib bolan haklaryny düşündir diye. Birinci Allah Taala'nın insanyň boynuna haky Allah'a gulluk etmek, tawhid, bir Allah'a ibadet etmek. Birinci şonu näme olara habar berdi. Ondan soňra diye ey ali billiye Allah Taala sen sebäpli bir kişini hak ýola getirip hidayet etse senin üçin gyzyl düýelerden has haýyrlydyr diye. Şo döwürde gymmat düýeleň bir görnüşi seýrek gyzyl düýeler eken. Senin üçin şolardan hem has haýyrlydyr diye. Birje kişiň hidayetine hak ýola gelmegine sebäp bolup bilsen. Ýene de Müslimde gelýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýe men da'a ila'l huda kana lahu minal ajri mislu ujuri men tabi'ahu la yanqusu zalika min ujurihim şeý'a ve men da'a ila'z zalalatin كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا. Bir kişi hak ýola, dogry ýola çağırsa diye. Şol ýola gelenleriň sanyça ol kişi sogap ýazylar. O ýola gelenleriň sogabyndan hem hiç zat kemelmez diye. Mysal üçin öz şäherinde, owaňda, ýurdunda insanlara namaz öwredip başladyň, tawhid öwredip başladyň, dogry akida öwredip başladyň, Qur'an öwretdiň, juma namazy öwretdiň. O şu zatlara sebäp boldyň. Ondan sonra sen öwreden kişilerinden birilerine sebäp boldy. Olaryň birilerine sebäp boldy. Şu gitdi zincirleme. Şularyň hemmesiniň sowaby başda sebäp bolana geljek diye, olaryň sowabyndan hiç zat kemeljek däldi. We bir günah işe sebäp bolup öwreden kişi hem şo erbet ýola, şol günah işe gelenleriň sanyça, näçe insan geldikçe şolun günahlarının sanyça günah geljekdir. Ol sebäp bolan üçin olaryň günahlaryndan hiç zat kemeljek däldir diye. Demek näme musulman doganlar her birimiz dinimiz ilki şerti öwrenmeli, dogry öwrenilmeden soň başgalaryna ýetirmek üçin gaýrat etmeli. Allah Taala Maide surasının 78-nji 79-njy ayetlerine diýe: "Lu'inallezine keferu min bani Israil ala lisani Daud ve İsa ibn Meryem ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون."
Allah Teala bize bu ayet kerimede Beni İsrail'in lagnata uçramagynyň bir sebäbiniň hem ýagşylygy buyurup ýamanlykdan gaýtarmakly taşlandyklaryny habar berýär Allah Teala. Garşy çykyp öte geçenler sebäpli İsrail ogullarynyň kapyr bolanlar Dawud we İsa aleyhimussalamyň dili bilen lagnatlandylar diýe. Näme üçin? Garşy çykyp öte geçenler sebäpli. İsrail ogullarydan kapyr bolanlar lagnatlandylar diýe. Dawud we İsa aleyhissalamyň dili bilen. Ve o lagnatlananlaryň wasfy näme? Näme erbet wasflar bady? Şu erwet wagtlarynyň birem olar öz aralaryna edýän erwet işlerinden biri-birini gaýtarmaýadylar diýe. Diýmek, haram iş edilip durka, oňa garşy çykmazlyk, şirk edilip durka, oňa garşy çykmazlyk, garşy çykmak diýdiğimiz uruşmaly diýdiğimiz däl musulmanlygyny düşündirmek, ýumşaklyk bilen, süýjüdül bilen, emma hakda berip durup, ay borlay diýip hiç zat bolmadyk ýaly gezip görmek, lagnata sezebar bolmakdyr. Şonuň üçin musulman doganlar dagwata da ähmiýet bermeli.